Türkmenistanda raýatlaryň biometrik pasport almakda çeken kynçylyklarynyň arasynda migrasiýa gulluklarynda barlyklar geçirilýär. Şuňlar Mariýanyň migrasiýa gullugynyň işi barlanýar. Mari vilayatynyň migrasiýa gullugynda güýçli barlyklaryň alınıp barylýanlygyny we şu sebäpden pasport taýýarlamak işiniň wagtlaýyn bes edilenligini Azatlygyň habarçysy we yerli çeşmeleri 24 aprelde habar berdiler. Bu barlyklaryň başlanmagynyň sebäbi migrasiýa dartyna barýan adamlaryň öz nägileliklerini görkezmegi sebäp boldy. Baranlaryň sol ýerde gok edendikleri üçin barlyklary uradyldy. Dip Azatlygyň habarçysy aýdýar we ýaňy ýakynda bolan ýagdaýlaryň birinde edaranyň içinde nowatda duran adamdan 20 adamyň pasporty diňe para bilen alyp bolýanlygyny aýdyp açyk nägilelik bildirenligini görüňberdi. Azatlygyň çeşmeleriniň biriniň habaryna görä bu ýagdaý 10 aprelde bolupdyr. 20 töwerek adam migrasiýa gullugynda gyýgyryp başlapdyr we işgärleriň para alýanlygyny aýdyp özlerine pasport berilmegini talap edipdir. İşgärlerde Ruw polisiýa jaň etdiler. Adından 10 adam tutsak edildi. Olary alyp gitdiler. Dip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Tutulanlaryň akbalyny anyklap bolmady. Bu aralykda Azatlygyň habarçysy barlyklar sebäpli migrasiýa daralarynda raýatlara daşary ýurt pasportyny taýýarlap bermek işiniň wagtlaýyn bes edilenligini we baran adamlaryň ýygyna gaýtarylýanlygyny aýdýar. Vilayet migrasiýasynda barlyklar dolu utarýança zagran pasport berilen ok dip habarçy belliýär. Şeýle bolsa habarçymyz şeýle jogabyň migrasiýa gullugyna resmi ýoldan ýüz tutanlara berilýändigini belläp dowam eden barlyklara garamazdan para bilen pasport almak mümkinçiliginiň henidem saklanýanlygyny belliýär. Kanun boýunça pasporty düzetsek bolsaň, migrasiýa barylsa wagtlaýynça pasport berilmeýär diýilýär we barlyklar dinanyndan soň arda berip bolýar diýip gelen adamy ýygyna ugraýarlar. Ýöne para berseň, meseleni durun ýerinde çözüp bolýar. Dip habarçymyz aýtdy. Azatlygyň yerli çeşmeleriniň maglumatlaryna görä şuňlar pasport alýanlar epesli para beren adamlar. Migrasiýanyň içinde nähili oýunlaryň edilýäni belli däl. Ýöne azyndan 10.000 manat para hudurlasaň, destine bir aýa ýetirmän eliňe pasport beriljegini aýdarlar. Dip habarçymyz pasport almak üçin para beren adamlara salgılanýar. Şeýle-de daşary ýurt pasportyny edinmek üçin migrasiýa gullugyna ýüz tutan ençeme adam bilen söhbetdeş bolan habarçymyz migrasiýa gullugynda para bilen birnäçe dürli meseleni çözüp bolýanlygyny habar berýär. Migrasiýa gullugynyň başlygynyň ýanyna girmek üçin 3 aý öňürti nowatda durmaly. Nowatyň öňe süýsürmek üçin azyndan 600.000 manat para berseň nowatsız hem girip bolýar. Umuman para berseň ähli ýollary açyp bolýar. Habarçymyz bilen gürleşen Mariýanyň ýaşaýjylary häkimetleriň ýylata biometrik pasport bermek işindäki bürokratik bökdünçlüklerine para horlugy nägilelik bildirýärler. Käbirleri migrasiýa gullugynda geçirilýän barlyklary halkyň nägileligini köşeşdirmek üçin gözboýokçuluk diýip hasap edýärler. Mundan öň migrasiýa gullugynyň işini barlamak boýunça çäreler Balkan vilayatynda geçirildi. Martyň başynda geçirilen prokuratura barlyklary Azatlyk radiosynyň yerli migrasiýa gulluklarynyň raýatlara biometrik pasport bermegini bes edenligi we para alýanlygy barada çap eden habarynyň ýa-da gabat geldi. Şuňlar Daşoz we Lebap vilayetlerinde giň gerimli arasaçylyk we awatlaýyş işleri geçirilýär. Bu işler Jemaat hojalygy müdirliginiň we idari kärhanalaryň işgärleri tarapyndan amal edilýär. Lebapyň häkimetleri bu çäreleriň sebäpleri barada anyk bir zat aýtmaýan mahaly Daşozly büdjet işgärleri muny Berdimuhammedowylaryň öňümüzdäki günlerde sebite etmegine garaşylýan sapary bilen baglanyşyklydygyny belliýärler. Dinç günüdügine garamazdan ýekşenbe günü hem Daşozly büdjet işgärleri köçeleri arasalamak, bağları timarlamak, ýaşaýyş jaýlaryny aklamak we renklemek işlerine çekildiler. Şäherde howpsuzlyk çäreleri hem güýçlendirildi diýip Azatlyk radiosynyň Daşozdaky habarçysy aýtdy. Bu işler Daşozyň Howa menzilinden merkezi mescidine, Türkmeniň Ak öýü binasyna çenli aralykda alınıp barylýar. Arasaçylyk we awatlaýyş işleri şäheriň edara kärhanalarynda hem geçirilýär. Bu çäreler Berdimuhammedowylaryň sebite etmegine garaşdyrýan sapar bilen baglanyşykly. Berdimuhammedowylaryň atasy ogly we awtygy Oglawat Berdimuhammedowanyň hatyrasyna 5 welaýatyň merkezi mesçitlerine sadaka berjekdigi aýdylýar. Bu sadakalaryň anyny günlerine gawatlanyp anyna aşamy berilmegine garaşylýar. Ýöne adatça bolşýaly bu barada anyk bir zat aýdylmaýar.
Dip Daşoğlu büdjet işäri anonimlik şertinde aýtdy. Büdjet işärleriniň bir näçesiniň aýtmagyna görä ýurdun käbir köçelerine we seýilgählerine Oglawat Berdimuhamedowanyň adynyň dakyljakdygy barada hem gurrunlar bar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedowyň enesi, halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhamedowyň ejesi Oglawat Berdimuhamedowa 7 aprelde 86 ýaşynda aradan çykdy. Munyň ýa-ni ýurdun meçitlerinde din wekilleri merhumyň hormatyna aýat tövir okumak we Gurhan kitabyny hatym etmek bilen borçlandyryldy. Geçen hepde Balkan welaýatynda habarçymyz prezidentiň enesini hatyralap, yerli ýaşaýjylaryň hasabyna anny aşamlarynyň berilýändigini habar berdi. Daşowda habarçymyz Berdimuhamedowlaryň Howa menzilinden 2 kilometr daşlykda gurulýan täze ýaşaýyş jaý toplumyna hem baryp görmegine garaşylýandygy barada maglumatlaryň bardygyny aýdýar. Bu toplumda 5 hatly jaýlaryň 40dan gowragy gurulýar. Olaryň her birinde 50 çemeti ýaşaýyş jaýy bar diýip habarçy belledi. Lewapda habarçymyz hem Türkmenabad şäherinde aprel aýynyň 20-sinden bäri günde diýenýaly ýowar geçirilýändigini, köçeleriň süpürilip haşal otlardan arasalanýandygyny aýdýar. Bu işleri idara karhanalaryň her birinden işgär sanyna görä 8-10 adam gatnaşdyrylýar. Şäheriň Azatlyk köçetiniň we Türkmenabad-Aşgabat demir ýolunyň uğrunda hassa güýçlendirilen görnüşde ýowar geçirilýär. Her idara 500 metr yer paýlanyp berildi we bu ýeri haşal otlardan, hapalardan arasalamak talap edildi. Arasaçylyk işleriniň tutýan meýdany ite Zergar etrapçasyna çenli 10 kilometre uzap gidýär. Dip habarçy belledi. Habarçy soňky günlerde şäheriň dürli künjeginde şolsanda şäher häkimliginiň aktlar dalynda köpçüliklerin çärelerini geçirilmeginiň ýygjamlaşandygyny, olary esasanam milli köýnekdäki aýal gyýlaryň gatnaşdyrylýandygyny hem aýtdy. Berdimuhamedowlaryň ýakyn wagtda welaýata sapar etjekdigi barada anyk maglumat ýok. Duýdansyz gelmegi mümkin diýip habarçy bu arasaçylyk işleriniň sebäbi barada anyk düşündürüş berilmeýändigini hem belledi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri döwlet emeldarlarynyň sevitleri etjek saparlary we oňa görülýän taýýarlyklar barada öňünden habar bermeýärler. Azatlyň bu barada yerli häkimetlerden kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Şol sebäpli saparyň amala aşjakdygy ýa aşmajakdygy soňky pursada çenli nämälim bolup galýar. Ýöne Türkmenistanda şeýle arasaçylyk we awatlaýyş işleri adatça prezidentiň ýa-da ýokary derejeli döwlet emeldarynyň sevitleri etjek saparlarynyň öňü syrasynda geçirilýär. Mara welaýatynyň köpügürli bazarynyň söwdegärleri alyjylaryň azalmagyna garşy çykylgy gözleýär. Bir ýyl töwereg mundan ozal pandemiýa çäklendirmeleriniň ýyzy süri gaýtadan açylan ýyry bazaryň telekeçileri söwda işini täzeden janlandyrmak ugruna tagalla edýärler. Bazarlarda emele gelen durgunlyk söwdegärleri häkimetlerden hary gözlemäge terýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan söwdegärlere görä pandemiýa çäklendirmeleriniň getiren negativ täsirleri galy bersede, Mara şäherindäki beýleki bazarlaryň alyjylary hödürleýän amatlyklary köpügürli bazaryň şäheriň çetinine ýerleşmegi ýaly sebäp bir bu bazarda söwda işiniň haýallamagyna getirýär. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň näçe meýil bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ilatyň satyn alyjylyk ukyby ymykly pese gaçdy. Raýatlaryň aýlyk girdijileri bilen bazar bahylarynyň arasyna ara tapawut emele geldi. Welaýatyň merkezi bazary şäheriň çetine göçürilenden soňra gurbu çatan söwdegärler şäheriň içinden ýa-da şäheriň içindäki bazarlardan söwda nokotlaryny satyn alyp söwda işlerini dowam etdirdiler. Güýji ýetmedikler şäheriň çetine, Aşgabat ýolunyň uğrunda ýerleşýän bazara gitmeli boldular. Diýip bir söwdegär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Halk bu bazary daş görýär diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Mara welaýatynyň Mara köpügürli söwda bazary Mara Aşgabat gara ýolunyň 12-nji kilometrine ýerleşýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan şäher ýaşaýjylary söwda üçin özleriniň Mara şäheriniň içinde ýerleşýän bazarlary şol sany Gök bazary we Lomoy söwda dukanlaryny saýlaýanlyklaryny aýdýarlar. Alyjysy ýetilen ýyry bazardaky telekeçiler söwda işleriniň haýallamagy bilen çödügü sorap ýaňy ýakynna Mara welaýatynyň häkimligine ardy şikaýet bilen ýüz tutupdyrlar. Häkimlik söwdegärleriň ardasyna jogap hökmüne
şäherdäki kiçi bazarlary hepdäniň dowamyny gezekleşdirip yapmak kararyna gelipdir. Şeýlelikde alyjylar häkimligiň gatnaşmagy bilen şäheriň çetine köp ugurly bazara urukdurulýar. Bu ýagdaýyň kiçi bazarlaryň söwdegärlerine ýetiren täsirleri aýdylmaýar. Ulu bazarın söwdegärleri bazarlaryň arasyndaky bäsdeşligiň höttesinden gelip bilmän soň, soňky çäre hökmünde arda şikayet bilen vilayet häkimligine ýüz tutdular. Munyň ideýany Marynyň vilayet häkimligi hepdäniň dowamynda şäheriň içindäki bazarlary gedekleşdirip yapmak kararyna geldi. Ulu bazarda söwdanyň bolmagy üçin şeýle çäre tapyldy. Diýip bir söwdegär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosy Mary welaýatynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň dürli sebitlerine soňky 10 ýylyň dowamynda gurulan käbir bazarlaryň we täze awtomendilleriň şäherleriň çetine ýerleşmegi ýerli ýaşaýjylar üçin dürli amatsızlyklary döretdi.